Yüküm köp bolanla yeke çekerden. Geler ödünlemün birem gelmedi. Ýöne Allah'ım gorap durdu yokordan. Soňam diňe ýada adamlar gollady. Galkındyrmak üçin sinan göwnüme ýekeje teselli beren bolmady. Ýaxşy sözler bilen kakyp egnime meni ýene ýada adamlar gollady. Dağ deyin arkaňda biz diýen dostum. Kıyın günümde çäge kimin ownady. Şükür olarsızam geçti toy ýaslam. Çünkü meni ýada adamlar gollady. Yıkılan mahalym elimden çekip galdyrmaga ýakynymam gelmedi. Hydrata ýaly bir ýerden çykyp meni diňe ýada adamlar gollady.